Kansener yakayda. Belli bir aydıma uymadım ay. Oğlanlar, meh alım, senki naman. Ne alan okma? Birmin. Aliyakı birçim. Men göremek sen görýänini, bilemek nämmeden öýküledim. Bileňe meseleni çözýänimi, bir taňa ýaranyp bolmady beýle. Bolar ýaly näme beýle, öýkülemek bolmady beýle. Bar bolup bilşiňmi, gurleşeli jaňa ýeni eliň al. Men aklymı ýitirýän, seni gawamakdan. Sen gahyryma getirýän, gorkýan anlamakdan. Görnüşde wagtdan wagtym ýok, ýüzüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadan, SMS. SMS. Näme gatamasaň bolan okmy? Näme jaňam alyp bilen okmy? Meniň sözlerim ýüregi ýyladan okmy? Eýlede bir beýle borma a beýle. Bolar ýaly näme beýle. Öýkülemek bolmady beýle. Bar bolup bilşiňmi? Gurleşeli jaňa ýeni eliň al. Men aklymy ýitirýän, seni gawamakdan. Sen gahyryma getirýän, gorkýan anlamakdan. Görnüşde wagtdan wagtym ýok, ýüzüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadan, SMS. SMS. Men aklymı ýitirýän, seni gawamakdan. Sen gahyryma getirýän, gorkýan anlamakdan. Görnüşde wagtdan wagtym ýok, ýüzüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadan, SMS. SMS.